Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň Farab Awtoýollary gümrük nokodunyň täze binalarynyň we desgalarynyň açylyp bolmagy berilme münasibetli gurulan dabara uly ruhrenlik ösenli. Hormatly prezidentimiz Beýle Terkede başymyzdan tapşyryna laýyklykda Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew Leba welaýatyna iş saparda bolmak bilen dabara gatnaşanlary hormatly prezidentimiz Beýle Terkede başymyzdan gutlugyny ýetirdi. Açylış dabaryna gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz Beýle Terkede başymyzdan gutlugyny uly ruhrenlik bilen kabul etdiler. Çıkışlarda hormatly prezidentimizin parafatly ýollaşygyna döwlet gümrük gullugynyň düzümleriniň maddi enjamynyň benyady hassa poturandyrylyp, harby gullukçylaryň iş we ýaşaýyş şertleriniň iýderli ýokurlanylýany, gümrük nokotlarynyň hassa döwre wagtlaşdyrylyp, sanyň ulgamyň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanýany uly boýsunçlygyň beýan edildi. Binalar toplumynyň gurulşygyna tapawutlanan gurulşçylara hormatly prezidentimiň adyna sowgatlar gowşurly. Farab Awtoýollary gümrük nokodunyň açylyş dabarasy münasibetli ýöretim medeni çykyşlary hem giň orun berildi. Döwlet gümrük gullugynyň aýdym saz toporlarynyň hemde welaýatyň medeniýet we sunud sanatlarynyň ýerine ýetiren aýdymdyr sazlaryna gümrük idaralaryna döredilýän mümkinçilikler bu gurda hormatly prezidentimiziň hemde türkmen halkynyň milli lideri, gahrman hadamyzyň alyp barýan döwletli işleri giňden wasp edildi. Binanyň gurulşy işlerini sapaly geljek hojalyk jemgyýetiniň işçi hunärmenler alyp bardy. Hormatly prezidentimiziň gol çeken degişli kararyna laýyklykda Farab Awtoýollary gümrük nokoduny umumy meýdany 456 ine 4 metr bolan täze dolandyryş binasy, umumy meýdany 486 ine 4 metr bolan ulug serişleriniň we haritlaryň resmileşdirilmesi amala aşyrylýan täze binalary, umumy meýdany 966 ine 4 metr bolan awtolary, gümrük baralaryny geçirýän gözüçülük basyrmalary, gulluk itleriniň saklanýan ýeri we ýene-de bir näçe durmuş we tehnik maksatly desgalar guruldy. Öňden bar bolan bir näçe desgalar bolsa durky düýüp täzelendi. Gümrük nokodunyň umumy meýdany 10 hektara deňdir. Gözüçülük selçer şotogyny gümrük nokoduny giýerýän we çykýan awtolog serişlerini sany ulgam arkaly gözüçülük etmäge, maglumatlary desine seljermäge ähli şertler döredildi. Sany ulgamyň enjamlary, awtolog serişlerini we harit baradaky maglumatlar seljermäge we gümrük gözüçülüğiniň ygtybarly amala aşyrmagy doly mümkinçilik berýär. Şeýle donandyryş binasyna kompýuter enjamlary, döwre mebeller we beýleki zerur bolan serişlerini öpüşen edilen bir näçe ulluk iş otoglary hem ýerleşýär. Awtologlar gümrük barlygynyň ygtybarly geçirmäge mümkinçilik berýän gözüçülük basyrmalary öňküsinden 2 hisse uldurdy. Olarda bir wagtda 16 awtolog serişlerine gümrük barlygyny geçirmäge mümkinçilik döredildi. Bu ýerde ulug serişleriniň döwlet belgileri we beýleki maglumatlary ýöreýte elektron monitorlara sany ulgam arkaly geçirilýär. Häzirki wagtda täze binalaryň we desgalaryň gurulmagy awtolog serişleriniň geçirjiligini bir günde her tarapa 500 awtolog çenli, umumlukda bolsa 1000 awtolog çenli ýetirilmäge mümkinçilik berdi. Sany mümkinçilikler bolan döwre wagt gümrük nokodunyň täze binalarynyň ulanmagy berilmegi ulug sasyr geçirjilik mümkinçiliklerini has artdyrmagy uly tergi berer. Döwre wagt Farab Awtoýollary gümrük nokodunyň awtologlaryň we haritleriň girişini we çykyşyny resmileşdirmäge niýetlenen hersiniň uzunlygy 50 metr deň bolan desgalaryň ikisi guruldy. Bu desgalarda döwlet gümrük, serhet we migrasiýa, karantin, veterinariýa, sanitariýa hemde arasyçylyk we kesedleriň ýaýramagyna garşy görüşmek guruluklaryny hemde awtoguzowçuluk ýarhanasynyň bank edaralarynyň şeýerinde gümrük hunärmenleri we işgärler üçin eksport import amalları üçin bir penjere sany ulgam arkaly resmileşdirme işleri amala aşyrmagy niýetlenen döwre wagt otoglary ýerleşýär. Gümrük nokodunyň şäherine ýurdumyza gelýän awtologlar üçin ýöreýte durarly hem ýerleşdirildi. Soňra gümrük nokodu arkaly ýurdumyza girýän we üstsaşyr barýan awtologlara bagdalyk berildi. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman hadamyz hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman ferdarymyzyň saýty çağdalary bilen Farab Awtoýol gözüçülük geçiriş ýerindäki Farab Awtoýollary gümrük nokodu öz işini inni sany gümrük ulgam arkaly amala aşyrýar. Bu bolsa Farab Awtoýollary gümrük nokodunyň üstünden geçýän awtologyň ýük geçirjiliginiň şartlandyrylmagyna multimodal ulug geçirýetiniň has döwre wagtlaşdyrylmagyna uly tergi berer. Bu ýerde awtolog serişdesi gümrük nokodunyň şäherine girmeden sany gümrük ulgamy arkaly ýük awtologlarynyň döwlet belgisi we degişli maglumatlar gümrük nokodunyň dolandyryş binasyndaky sany mümkinçilikler arkaly seljerilýär. Farab Awtoýol gulugçuluk geçiriş ýerindäki Farab Awtoýollary gümrük nokodunyň işi giýji günüden tertipde amala aşyrylýar. Gümrük nokodunyň döwre wagt giýjeki ışıklanýyş ulgamy bilen üpçün edilmegi gümrük barlyklaryny ygtybarly ýerine ýetirmäge mümkinçilik berýär.
Yurdumyzyň ulusy aşyr geçerjilerini hasy ýokurlandyrmagy gönükdirilen tagallalaryň netijesinde Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň Lebap vilayet gümrükhanasynyň Farab awtoýollary gümrük nokodunyň ulusy aşyr geçerjilik mümkinçiliklerini has artdyrmagy ulu tergi birer. Döredilýän şertler üçin Türkmen halkynyň birliği lideri, gahrman arkadamyzy hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylary alkyş hem-de hoşallyk sözlerini aýdýarlar.